Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 20 dekabry hepdäriňiň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallarına. Şuňky temamyzyň ady Niýazowy öldüren adam azatlar gezip özüne milli lider adyny aldy. Ine şu arada bir gurrun ederiz. Şu gün meň bilen şul video gepleşik alyp barýarlar. Muhammed ağa, salamu aleykum. Selamünaleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Selam Serdar. Ve Serdar Hacanipes. Serdar, salamu aleykum. Hormatly vatandaşlar, ine biz esas temamyza geçmekak men bir gysgaça bir video gököjek bolýan gynanç video. Mass mediada häzir aýlanyp dur, gököjüp dur hem ýerde. Men şu bir parça videony gököjek, ýöne bir öňünden haýyş etjek bolýan. Gaýran edip çağılaryňyzy ekranyň öňünden aýyryň. Bu video agyr video bolan soň, egerde özüňiz hem gaty duýguly psihikaňyz bolsa, onu özüňizi gorap, ýani şu video seyretmeň. Öz psihikaňyzy gorap. Başta men videony görkezmerken bir gysgaça bize gowuşan maglumatlara göre size ýani maglumatlar berjek bolýan. Ine bize gowuşan habarlar boýunça Türkmenistanyň 27-nji noýabrda Allamrat Hudayramov Mary welaýatynyň ýol ötünün aňyrsyna ýerleşen Kalin diýip Bulç owasynyň ýaşaýjysy MHM ullugyna saklanylýar 27-nji noýabrda ve 3 günden soň öldürilýär. Ya 3 günün içinde öldürilýärmi bilemzok, ýöne 3 günden soň ine Doğu arnaşyna jaň edip şunun cesedini akydyň diýip ýani MHM işgärleri aýdýar. Gelin indi men kiçik detallar aýdyp bereýin size. Allamrat Hudayramov narkotik işler sebäpli 3-4 ýyl gaçyp ýöredi. Muny ýani polis bölümi MHM'ler gözlediler. Indi 3-4 ýyl ýani gaçyp gezip ýören soň ahiri ýada öz ýani özüne gelip näme bolsa-da men jinaýaty kanun esasyna çekjek diýip özüni polis bölümine eltip şo ýerde boyun alyp ine men geldim gaçyp ýörejekkä. Eger men günäm bolsa kanun esasyna men şo jinaýaty ýani jeda çekjek, jinaýat iş bolan bolsa, jinaýat iş bar bolsa seredim men jedam bolsa ýani jinaýat işim bolsa jedam çekjek diýip şu ýaly aýdýar. Ýöne haýyş edýär meni urmagam söwmäňden ýani adalatly seredim men işime men özüm geldim diýip barýar şöyle. Polis bölümünden muny ýani sorgydy we MHM bölümine geçýärler we şo ýerde MHM işgärler eline naruşnik gelip muny ýani gynap başlaýarlar. Bir näçe gün gynandan soň şoňa ýani urup toga tutup şular oglany garnaşyna jaň edip ýani oturny garnaşyna jaň edip gelin cesedini akydyň diýip aýdýarlar. Ine şul cesedini ýani akydylene şunun aýallygyny Allamrat Hudayramowyň aýallygyny jaň edýär. Marda ýaşan soň ýani ýol ötüne jaň edýär. Ellemäň men barynçam jaýlamaň diýip. Baryp görse dogony ýani her ýerinden urulypdyr, gıynalypdyr, ýani iýi bilip dur cesedinde. Muny ekspertiza akydýar şul aýal maşgala. Ekspertim görüp netije çykarýar. Öz ajalyna öldü, hiç il problemi yok şul ogluny diýip ýani netije berýär. Ol netije bir adalatlyk netije, şol netije ırza bolman ol jesedi Allamratyň jesedini Aşgabatda gidýär. Aşgabatda ekspertler ökede ekspertler ýani ekspertiza edip netije çykarýarlar. Şo ýerde şul adam gıynalyp öldürildi diýip netije çykarýar. Ine şondan soň şol aýal ýani hemmere ýüldönýär, ýani adalatly gözläp öz jigirsiniň ýani hakyny gözläp hemmere ýüldönýär. Ine 30-njy noýabrda ýani 3 gün geçen soň şu Allamrat Hudayramov öldürilýär we garnaşlaryna jesed berilýär. Indi şul aýal maşgala şul nemäni ölen soň märekelerini geçirenler ýani polis we MHM işgärleriniň garnaşlary gelip pul hödürlýärler şol aýal.
bağışlan ine şeyle boldy diýip ýalňyşlyk eýtdik. Ol aýalam gatymert jogap berýär. Men sizi bağışlan, ýöne men jigimi, ýagny diýir getirin men sizi bağışlan diýip ýa-ni şolara ýüzlenýär. Özem inni men soňuna çeldi gitjek, men hakykaty gözlejek diýip ýa-ni hemmere ýüzlenýär. Ine şu ýaly ýagdaý bolup geçdi Türkmenistana. Allah murady urunlarym häzir ýa-ni azatlykda getýär. Şol işe dirişli adamlarym azatlykda getýär. Ine şu ýaly bir adalatlyk, şu ýaly korrupsiýa ösen soň şu ýaly ýa bir kançylyk Türkmenistanda getýär. Şu neçeli ne de be imhame işgäri, ne de polis işgäri, ne saklandy, ne basyldy. Prokuratura iş açmadı, hiç kim tutulmadı. Cinayetçiler azatlıkla getýär. Gelin birinci video seyredelim, ondan şu arada ýa-ni öz gepleşigimizi dowam ederiz. Siz maňa ruhsat berseňiz Muhammed ağa Serdar, men bir kiçik video görkezeyim. Allah'ın rahcan gidip Mara vilayetinin devlet howpsuzlygyna öz ayagy bilen gidip şunam aýyň 30-y şu ýagdaýa getirip bize dem gelin akidin diýip diýip aýdyp jaň edip bu ýaralaryndan mine seret görüň özüňiz devlet kanun bar görüň ine 3 günden näl derejä getiripdirler. Mara vilayetinde şäherin içinde bolan zatlar. Bizim hem arzımız var şu zatlara. Ine şu ýaly video gysgaçyk ben görkezdim. Muhammed ağa. Ine biz gepleşige başlamakan men bir soru berjek bolýan. Serdar Berdimuhammedow bilenjek bolýan. Hormatlanmayan bir kanun prezident. Hani prokuratura näçe iş gozanyk şu meselede. Hani MHM öz rasledowanyny näçe geçirenok. Öz içinde Служба безопасности var. Yani özünü barlayan bir gulluk var. Näçe şolar geçirenok rasledowanya. Näçe şolar barlanok, näçe şolar zatlar öz işlerleri bilen boldy. Hani Mara vilayatynyň polis bölüminiň ýol boşdy. Näçe ol geçirenok iş açanok şu mesele boýunça. Näçe şunu men Fransada oturup, yani Muhammed ağa Kanada'da oturup, yani Serdar Warşawada oturup hemme zatlar bilýär. Näçe Mara vilayatynda bolup geçen zady bütün mass media şu videodan doly hiç had edemok. Näçe ministerlik, yani polis ministerligi iş açanok, näçe minister jogap berenok. Hani meclisiň deputatlary, näçe meclisiň deputatlary, yani halkyň haklaryny gorayan adamlar, kanun çykarjy
Yani häkimet, öz başlak bir häkimet. Han olur. Näçip şo ýerde adam haklaryny goýan komitet bar. Näçip şol ýanky hiçlat eden ok. Hani adalet ministrligi? Hani adalet ministri nirde? Siz adalatly gorumala ho Türkmenistanda. Hani MHM ministri? Hani polis ministri? Hani Türkmenistanyň ombudsmeni, ayal maşgala, Türkmenistanyň ýürüýte uwon tarapyndan, ýani hökümet tarapyndan bellenlen adam haklaryny gorayan, men size şoň adynam aýdyp bereyinmi? Şoň adyn biz aýdar durur her wagt. Bir minut, men şoň adyny aýdyp bereýin size. Gatgydykly şoň ady. Bize şol ayal her wagtym gerek. Men ýürüýde tap goýdum şoň adyny bir minut. Biz gepleşigi dowam edelim. Men häzir ýene tapyn bir ýanky ýitdi. Soň aýdyp geçerim. Muhammed ağa. Ine men öňe aýdýardym, korrupsiýa östürýän ataly ogul Türkmenistany ýykdylar. İstenik adam hukuk gorayan gulluklaryň işgärler tarapyndan urulup öldürüp biler. Cinayetçi bir kanun prezident Serdar Berdimuhammedow hukuk gorayan gulluklaryň adamlaryna öldürmäne we adamlary gynamana litsenziýa berdi. Litsenziýa diýmek ýanky ofitsialna şolara hak berdi. Mene şeýle düşünýän. Muhammed ağa, sen näme pikir edýäň? Gwende Murat yankı meselede 3 tane dat var. Şu at bir dürlü görünüşünde şonu aýtýarlar. Bir de narkotik aýlapdyr diye, bir bir polisiýa bilen yol nemetýän polisiýa nemedenne şo bilen neme edipdir, näme üçin bir kanun meni saklayan diýip bir dawa edipdir diye. Bir habar sen aýdyşyň bar. Indi men näme diýjek bolýar? Adamdy bu zatlary hökümetiň haramzadalary informasiýany dürlü görünüşinde inni bir çykdy. Şonu neme etmek üçin adamlary bulaşdyrmak üçin her näme informasiýa bermekleri mümkin. Ýöne fakt näme? Bir adam öz aýagy bilen Türkmenistanyň kenbäsine, Mary welaýatynyň kenbäsiniň zadyna barýa. Menden näme sorajak bolsaňyz men ştaha diýe, şonam tutýarlar, burýarlar, ýençýärler, 3 günden soňra maslagyny berýär. Şu bir kanun. Şol adam öldürenem bolsa, narkotik aýlanem bolsa, näme jinaýat edenem bolsa, hiç ýyly haky ýok. Hökümet işgärleriniň şonu vurmana, ýençmäne. Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça. İkinci de Serdar Berdimuhammed elini konstitusiya, Kur'an'ı koyup bütün dünyanın önüne kazam içti. Ey haramzade Serdar. Ahaleke gözün önüne hola videosu, hola karnaşlarının sana yüzlenmeyişi. Ahaleke cevap ver. Eğer Kur'an'a kazam içen bolsan haramzade cevap ver. Ahaleke tem koyan işgärler näme otyl. Ol buluşdu. Onu kemtir edecek olma. Üçüncü de men bütün buluşlara, şu da Türkmenistanlara yüzleniyor. Şu da bizim hemmemizin önündeki duranda. 32 yıllık haramzadalar yurt dolandırış mekanizmi şey. Hükümet işgärlerini doğrucunusları satyarlar, satın pulunu alanlardan sonra onlara bir kanunçuluk etmeye, pul kazanmaya ruhsat veriyor. Şol üçin ola bir kanunçuluk etýärler. Düzgünleri pozýarlar. Bulada gözünýem ýa. Şol üçin biz eger şulan etýän jinayetlerini bir düzgünçiler video düşürüp ýaýratsak, ýokardaky duran şolara ruhsat beren adamlar mecburi ýagdaýda şolara jinayet işini galdyrmaly bolýar. Şol üçin şu video näçe giňden ýaýratsak, halk köçe çıkıp, buluşla, karnaşları, barın tinin konstitusiyanın hakkınız, barın prokuraturanın önüne, barın kovsuzluk kulluğunun önüne, barın talep edin. Näme için şonu vurdular, näme için öldürüp bize verdiler. Bize şonu dirliğini getirip verin. Şu sizin hakkınız. Yine aytjakladım. Men ähneke Kanada'da, özde kulak atın, Karamzadalı kulak atın. Kim şu cinayete baş koşan bolsa kulak atın.
adamdağın karşısında cinayet ettiğiniz onsuroklarınız yoktur. Siz nerede bolsanız biz ilerlap sizin sonunuzdan yeter. İyerde güç yeter. Biz şuları ki bütün dünya hukuk koruyucu kuramalarını verdik. İnne hadir İran'ın buluşlarının imamları var. Abdülhamid neme deyip, men öz çıkışımda saytınam görkezdim, havaram yadım, hemen şoňa da Farsça şol buluşlan yüzlenmesini olara uğrattım. Dünya boyunca buluşları koruyan hukuk koruyucu kuramalar var. Onun men saytınam görkezdim, adreslerinem görkezdim, hem ben edem yadım, ben özüm Anglisçe perevod edip pembesini uğratýan. Şol için şola bilintin aňyrdy şu cinayeti baş goşanlar. Siz boş bilmersiniz. Kimde kim şulary üstün batırjak bolsa, olara da gün vermer. Ondan soň ýene bir aýtjakladım var. Türkmenistanyň pristaviteli bolup Jeneva onun nemesine Wepa Hajiyev geldi. Wepa Hajiyev haramdada bütün Türkmenistan'ın cinayetler bolmagyna bir elik gün gatnaşyk var adam şu. Biz şu haramdada Jeneva'da gün vermer. Şol için Wepa Hajiyev. Egerde siz şu cinayeti devam ettirseniz, şoň edenetdiliğini gelip onun önüne yuyacak bolsaňyz, biz sen haramdadan tutturmaz. Sen bizim elimizde Jeneva'dan sen tutturmaz. Şoňa da kanunçuluk ruhsat berýär. Ýa-ni bir İran'ın diplomatyny Ýewropada, Şwetsiýada 30 ýyl mundan önce türmede işler. Türmedekilere azar beren üçin ömürlük tutsak gördüler. Öňün hökmü çykdy. Şol için haramdada men diplomat bana da dimerlem kadip ala dedi oturma. Neme de oturma, arkaýyna oturtmaz seni. Biz hökmen senin ýediňizden ýeter. Buluşlar, siz Türkmenistanyň grajdany, kemsiremen, bütün Türkmenistanyň grajdanlary Türkmenistanyň eýetdir. Türkmenler, Ors, Türkmen, Kazak, hiç gaýsyny tapawut bolmany. Şu atlam, şol kıyın düşen maşgalany, şu buluş maşgalany goraýlym. Hemmemiz bile gorasa şu haramdadan çalt diýler. Sağ ol Muhammed agam. Men häzir Serdara söz bermäkem. Bir size maglumat öküjek bolýan hormatly watandaşlar, üns beriň. Ine şu ýerde Уполномоченный представитель по правам человека в Туркменистане омбудсмен Ядурсун Гурбан-Назарова провела ряд встреч с представителями международных партнеров аппарата омбудсмена, на которых обсуждались вопросы сотрудничества в сфере защиты прав человека и перспективы его развития. Ine şulayan, şunun adı, men yeni olarak atladığım de Ядурсун Гурбан-Назарова. Ine Ядурсун Гурбан-Назарова yığınaklar geçiriyor, halkara kurumlar bilen duşuyor. Türkmenistan'da adam haklarını korumak ve onun yankı koruyuşun ötüşü boyunca gepreşikler geçiriyor. Ýa-Dursun, siz beýleki kurumlar bilen gepreşikler geçirmeň. Beýleki kurumlar size şu mesele boyunca toğra bererler. Sebäbi şugun yankı ýörütü Ýewropada ýerleşýän merkezi Aziýany goruyan pravozащитникler bilen gürleşdik ve materiallar berdik. Şu yankı Allah Murat Hudaýramov boýunça. Indi men buluş halkyna da ýüzlenýän Ýa-Dursuny ýüzlenýän birinji bilen näçe bizim buluş ýaşaýan buluş Türkmenistanyň grajdandary bir etniçik kiçik bir millet her gedek tutulany şurary ýa-da triýek satýarlar diýip tutulýar ýa-da şol narkotik aýdalар diýip tutulýar. Näçe şonuň haklary kemsedilýär. Ine Allah Murat Hudaýramov öýüli barıp derine gedin, ine men geldim, men sizden gaçyp ýadadım, siz maňa ýanky tökme atdyňyz, ine men geldim, eger men jenaýatym bar bolsa, jezamy çekjek diýip oturmany geldim diýip barýar şöyle. Näçe türmede adam gurulup öldürilýär. Hiç kimin hakkı yok. Onun jenaýaty tek suud edilen oga. Näçe eýýän muňa ýanky çäri görülýär. Özem ölüm jezasy berilýär. Vurup bu zatlar hiç yerde bolmaly. Eger biz zakon o polisiýa, yani polisiýa kanuny ve MHM boýunça kanunlar galdyrsak, o ýerde adamyň haklaryny gorap, giýjegini ylgymaly bara. Näçe Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistanyň bir kanun prezidenti, hiç da düşünmeýän akmak, şol hukuk gorayan gurumlara adam öldürmäne litsenziýa berýär. Näçe
Şunun üstüyle bizim halkımızda genotsid ediyor. Yine şu sorulara siz ombudsman hükmünde yağdırtan Qurbanazar cevap vermeli. Sebepsiz cevap vermeseniz biz sizi cinayete çekeriz. Türkmenistan bu düşüne gitmedi. Türkmenistan yarılacak kolya. Türkmenistan çalışanına birinci bilen siz cinayete gidersiniz. Sebepsiz adam haklarını korumalı adam cinayete yani gözünüzü yumup qaytip üstürüyeniz. Şunu yani durduman adam haklarını bozulyan zatları üstürüyeniz. Ne sizin işiniz şu. Şunun için biz sizi cinayete çağırırız. Şu günden başlap siz öz cinayetinizi yani tarihe yazıp geliyorsunuz. Şu güne çel bolan zatlarım yazıldı. Indi şu günden başlap idam yazıp geliyor. Şunun için biz sizi cinayete çekeriz. Yine indi men sözü Serdar'a vereyim. Serdar söz sizden ayrılırım. Sağ olun. Şu meselenin vaka ne ediyorum? Ne etmeli Türkmenistan'la? Şu zatlar bolmaz yani. Dine etmeli zatlar etmeli zat belli. Ağzı bir olmalı ve cebis olmalı. Her bir Türkmen bir zatı bilmeli. Her bir adam oğlu. Şu zat var bizim her birimizde identifikasyon barmak izimiz var da her bir adamı değişli. Bakın görkezler ki Allah Teala yörüte yaratıtır bendelere birbirine menzeseler ama ayrıtınlıkları olsun diye. Ve bugünkü günde bize ağzı birlik ve cevizlik gerek. Bugünkü günde Bulutçu olsun, Türkmen olsun, Tatar olsun, Özbek olsun, Kazak olsun, Muhammed'an Ayçiyalık, Armeni, Azerbaycan olsun, Tatar olsun, Tapavdu yok. O Süleyman vardı şu an şu bizim familyasını gördüm yardım uçküttü. Süleyman vardı ölüktü, öldürdüler. Bununla sindirdi bu halk sesini çıkaranak. Yine birini öldürdüler, arada oğlanı öldürdüler. Kima Muhammed Mehmet diye bir zat deyip. Bugünkü günde bu. Demek bugünkü günde dünya çağına aytşalık berde şol halka şol zada has köp üns vermeli. Bütün dünyanın ünsünü çekmeli. Bütün dünyanın ünsünü çekip bunları cenayet cevapkarşılığına çekmeli, yal etmeli. Международный Венский konvensiya berde dursun, Putin'i alak bunları hem Gaga Suudu'nun önüne dikeler yal etmeli. Bunu başarıp bilen günümüzde bizde kurşmağına, sövüşmağına adam kalmıyor Türkmenistan'da. Doğru. Muhammed Ağa, yine şu yali Türkmenistan kartinka yali yani kanunlar var, konstitusiyası var, yalan prezident var, yalan milli lider var, yalan MHM kullukları var, yalan polis kullukları var. Hemmesi Türkmenistan'ın halkına ya genotsid etmeyeni dürüdülen adamlar. İnanmarsanız Türkmenistan hem yerde ağzını çiğişip kuruluyor. Bizde Türkmenistan'da adam hakları bozulan o. Adatlık hem yerde at kuruluyor internetten ma hem yerde at kuruluyor hem yerde çıkışlarına yalan. İnanmarsanız bu torun bir namuslar. Yüzlerine tüy kursan ama açılın. Şuraya utançsız bir haya korrupsiyon yerler. Korrupsiya 100%'dan aşık gitti. Inni Serdar Berdimuhamedov gıyrıp yatır MHM ve polis kulluklarına halkı saklan, nimetmeli olsa edin, gırın, saklan deyse lisenze verdi olya, şunu öldürün, gırın deydi olya da adam durmuşu, adam canı Türkmenistan'da hiç rahat. İstenin adamı minister olay sen basıp biliyorlar. Sen yankı yürü köçüde giden adam olay tutup alıp öldürüp biliyorlar. Yine şu MHM ve polis kulluklarının lisenziyeti var. Şunları hiç rahat değilen ok şunu yallat edenler. Yine ne açıncı gün şu 20. dekabr 20 gününü ne prokuratura iş kolgadı, ne bular tutuldu, ne sonra idare çekildi. Adatlıkta etmiyorlar. Şu boyunca biz ne etmeli Muhammed Ağa? Yine bütün dünya yarattık. Yine şunları suuda bütün dünyada beremeden yani ki bizim vatandaşlarımızın haklarını korap ve gaga iltihamedet başkalar kalmadı. Türkmenistan devleti yok. Konstitusiya işleyen yok. Haçan da konstitusiya işlemede devlet yok. Edenetlilik. Yine edenetlilik. Aydın Muhammed Ağa. Murad Ağa, biz birincide ne Türkmenistan'ı hem halka daydı botuyor, Türkmenistan'a daydı botuyor. Hükümetin içindeki işgärlere daydı botuyor.
Şu bellice cinayet, Türkmenistan'ın konstitusiyasını bozmokluk, hükümet yolbaşçıları cinayet işe baş koşun. Gruppa boy öyle. Kenbedi'nin, Marı vilayetinin kenbedi. Şol çiğnen, hükmen şon karşısına cinayet işini şu yakınlıkta kaldırmalı. Hem metnem aristevat etmeli. Ben hadir görür. Şu da hadi etiyem ya etmeyem. Eğer şuun küsroktan ta bir aya çellineye, şula etmese, ondan bizim dilimiz udin emmeyerdi. Ben birinciden Vapa Hacıyev cinayeti işini kaldırır. Vapa Hacıyev Türkmenistan'ın ofisyal pristavitili onu. Teade de geldi şu da. Ben şu nimeleri hemmesini periyod edip de uğratıyor. Video falsivide, bolmadı kuakade, ölen adam ba. Ece kakada ardadı yazdı bana da uğrattılar. Ba mennedi. Şol için bulan edibilecek daha yok. Yalan söyleyip bilmeyen. Şol için hükmen şoları türmeye basar. Mümkün bula bir neçe vaktinden yine boşaltma mümkün. Yöne bedi ederler. Eğer şunu etmeseler biz bunlara gün vermez. Şulum cinayetlerinin üstüne bir deyla koşulup duran şulum hemmesi kim arda yattı şun idarlasara şolar gagskı suda yani nemen aydı şirdarın aydı yani hiç gurrunsu çekip oluyor. Yani iki haftamından önce İran'ın prezidenti Şveytsarya gelecek oldu. İki tane oğlan arda yattılar. Şu 30 yılından önce türmede öldürülen nemelen karnaşları, kosarları. Şu adam bir delegasyon ölüm delegasyası ya da komite diyen yani. Şon Ağdat'ın bir yerde İran'ın prezidenti. Hem bir yerde Dakaz'ın. Şu berik geliyor, şon tutun deyip arda verdiler. Arda'nı kabul ettiler. İran'ın prezidenti gelebilmedi. Gelebilmedi Şveytsarya. Sebebi şu polisiye hakkı var şunu şu tarzda arest etmek. Adamdağın karşısına cinayet edilenine ona diplomatik neme falan o zatla hiç yürümeye. O polisiyen borcu şunu kalkıp tutu eltip de vermeyen şunu hep etyenli. Mınsuluk damısılamıyor. 30 yıldan 40 yıldan haçım olar. Eğer Türkmenistan'ın devleti şoları nemetmese şolan ağıtları babildi. Şoları Interpol'a biz beriye. Hükmenen beriye. Şu video'lu bilen arda yadar üstünde ECKK kardeşlerinin arda yadarları ba tavsiyeler göreyle neyli şonu tutmayan. Şol için ola daşarı yurda gitti, İslamlık yurda gitti tutup oluyor. Şon yana nemeli köp experience'li. Dubai'ye gidenine bir yerini tuttular. Şvetsiya gelenine tuttular. Yine kendi şon yana anneme de oturmayın ön çıkışlarımda da ettim. Şol için var biz bundan sıfırsı fikir etmek. Men yine bir daha koşacak kadar Murat teyze gelen haber nemede koydu. Kronika Türkmenistan'da. Bir tane saldatın iyidinden maması bilen atası geliyor. İyidinden nemeden daş oldum. Buldum ta etrafından neme geliyor. Kızlarbatta şu kardıgalan yanına pagran zonada aktı kulluk et yani. Şu tak iyidinden geliyor. Bariya pagran post var, şu post var aytiya şeyle onunla diye hazır yok diye erti geliyor. Buna da gidip cay arendevat et yerle kurluk. O zaman erti var ya erti diyor. Birun var ya birunum yok diyor. Ondan bir ben niye başlığınız bile gepleşecek diye kim nemeler veren kapitan mı kim ne on çağırıyor. O da piyan geliyor. Yankıları ağzından geleni söylüyor. Yakalaşıyarlı, urşiyarlı, saldatlı gelip arasına açıyor. O zaman ertiydi, yankı aktığını getiriyorlar. Aktığını getirenlerine böyle gepleşen yerde oğlum falan deyip, o zaman aktığı gurrun veriyor. Diye bil diye, şutadakilerin hemmet diye, her ayda diye 2 ettiler, bizim komandirlerimiz bizi kulçuluğa satyarlı diye fermerlere. Gidip birinin öğününü bolup, şun kulu olmalı. Malının bokunu süpürmeli, iyimini vermeli, şu tarzda yatmalı, ona direkt şunları iydiriyor diye. Bu haramzadalar bizim çağalamadı, inni kulçuluğa satyarlı. Haramzada ferda, sen bilmeyenmiş onu. Sen elin Kur'an'a koyup kasam içtin, ben konstitusiyanı yerine getiriyorum.
Aha bizim yetiştiren çağalamaz alıp gidip vatana hizmet edeceklik giden adamları kulçuluğa tavşırmak ne men anlatıyor. Hayti bir haramdadı şu zatları etmiyor. Aha siz haramdadı. Siz yurdu tağlamak için, halkı korkutmak için her kim hükümette işlese onlara aylığa berende aylık berdiğinizden onu ona çare edip alyanız onlara oğurluk etmeyene, cinayet etmeyene yol veriyor. Şol için Luboy afitler gününü görecek olsa gelen soldatlara bizim çağalamıza adar vermeli. Onlar kulçuluğa ulmeli. Şol için hazır şon emeti atamamazı gittiler Aşkavada. İnni yankın komandirleri var. Yukarıda komandirleri. Yankı saldatı 3 günlük neme batıptır. Ne için? Sen armiyan sekretini grajdan adamlara aydıptırdın deyip. Bu haramdadılan edip verenini gördüm. Şol için şu an türmedeki oturulan 90% bir güne ey vatandaşlar türmede karnaşlar yatan adamlar. Sizin karnaşlarınız, sizin ece kakalarınız, sizin eceleriniz, sizin doğullarınız bir güne yatıyla. Adalatsız tutma, adalatsız derine geçirliye bir direkt sizin karnaşlarınız türmede köseye. Şol için közenlen şu haramzadaları kanunu boyun etmeseniz siz bir günem durmeliler. Eğer vicdanınız olsa. Göne şunu korkutup sizi imandan ayırıptır. Sizi bir vicdan ediptir. Şol için özünüze gelin. Siz yekede, ahaleke kahraman oğlumuz, Murat Fransa'dan, Serdar Polşa'da, men Kanada'da, Amerika'da, Avrupa durlu künceklerine, Türkiye'de bir tayin sizin sesiniz olmalı. Sizin karşınızda cinayet eden adamlara gün vermeyeni geçirirsiniz. Hem erik tutur. Şol için korkman. Barın öz çağalanızı, öz vatanınızı, öz haklı kanununa verilen dadı oran. Barın hemmeni şun kul. Yankı atamamız deme varıptın. Aşkavada şonu kolla. Şonu koy ministerlik cevap versin. Koy inni demeyle Türkmenistan'ın hiçbir bayanını çağırsınlar. Bizim çağalamıza azar vermesinler. Olur kösemesinler. Olur korkutmasınlar. Koy bayanlılara dastoyuna aylık versinler. Bu haramdadala aylık vermeyen olur mecburiyet yerli. Dastoyuna aylık versinler. Öyle gelip öz vatandaşlarını köse pul kazanmaya mecbur olmasın. Şol için ministerler siz haramzadalar yani. Siz vatanı tatalla. Siz bizim vatanımızı talap kösekülere berdiryen adamlar. Şol için siz bizden kaçıp bular mukadime. Biz hazır teretya. Şol qarrı Ece baban aktığına nimet yanıttı. Eğer şu tada komandirlere çare görmeseniz biz sizin karşınızda cinayet işini Sağ olun Muhammed ağa. Ine men hazır birinci gündök duyup öküden şu minister yankı harboluk ministri ine şul adam dine Gurban bilen Serdar Berdimuhammed Goruya. Bana başla bu birinci gündök deyip der mi başka adam mı? Birinçler ha? Migrasyon Migrasyon başlıyor. Birinci uzun çalsa haçan gerekmeden Barmın ana birinci oturan çep barıptı. Şul adam. Yine şu birinci gündök deyip şul adam dine Serdar Berdimuhammed Goruya. Eğer de biz düplü seretsek şul Serdar Gurban Berdimuhammedovlar bir kanun adamlar iksem bir kanun milli lider bunu milli lider deyip hatam et bunu bir utonç şunu yankı Türkmen diýmegem utonç saat şunu. Be oğul bolsa a harpyna şermenine hiç saat dolundurmayan dine kreasyasını gorumak için yankı adamlar gynýa. Minister gynýa, gorumak ministeri şu gorumak ministeri her zadet yankı bir goru deyip aýdýar. MHM ministeri basya yankı basışlar edýär. Polis ministrine basış edýär, prokuratura basış edýär. Bizi goran kim ölürseňiz şonu ölüriň ine lisenziýaňyz eliňizde. Men Serdar Berdimuhammedowyň aýdýan sözi var kabinet ministrinde. Kanun bozmaly bolsa kanun bozuň, halky saklaň, halky gyryň. Arkaňyzda men var. Sizden kanun ya konstitusiýany sorajak menden başga adam ýok diýär. Ünsüň.
şul 2 ýyl yalançy bütün dünya öňüne näme diýär we hakyky kabinet ministrinde näme diýär. Gelin şoňa biz ýene bir ýere serdelik. Men size görkezin şul adam näme diýär. Ýa-ni dünya öňüne we kabinet ministri. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberin. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly kasam edýär. Murat, şu begence men bir güldürecek adım var. Şonu men tanayan. Ol var o Sarjayev Batır'ın vurup beren nemesi var. İsrail'den getirip tavuk firmasını. Şonu nire kime satanlarını çelin bilyen. Ne etip dargadarlarını çelin bilyen. Teva bana da yük tuttular. Şol için begenç. Men sana aytýan. Şola gelýär yanıma. Eger şu tadaki bayenli naçalnikleri Türkmen oğullarının kulçuluğa mecburani adamlara çare görmese men hemme adaydır. Sen cinayetin hemmesi belli. Tavuklan iyimini kime satan ne çeliyim men biliyorum. Haydi ver. Sağ olun Muhammed ağam. Hormatly vatandaşlar, ýalnızca Serdar Berdimuhammedowyň çykyşyny dinlediňiz. Şu konstitusiýaň garanty, elini konstitusiýa goýup söz verip halky öňüne, bütün dünya öňüne ine şuraya jinayetçileri ýa-ni dürüdýär, jinayet etdirýär we halky gyrtýar. Indi maňa aýdyň, konstitusiýa işlenok. Bir kezzap öz-özüne karar çykardýar oğluny milli lider edip. Bir kezzap öz oğluny prezident edip belliýär. Olum MHM, polis, ýa-ni prokuratura we hukuk gorayan gullukları, hukuk bozayan gullukları edýär-de, olary konstitusiýany sizden sorajak ýok, basın, gyrın, yatırın diýip komanda berýär. Egerde ombudsman beýleki guramalar bilen, ýa-ni halkara guramalar bilen duýuşyp ertekler gurun berýän bolsa, konstitusiýa işlemeýän bolsa, bizim haklarımız hiç yerde yok bolsa, onu Türkmenistan var mı ya yok mu? Mümkün Türkmenistan Türkmen halkına yoktur. Türkmenistan dine yani Gurbanoglu Serdar ve onun yanına yallaklara MHM polis, MHM teröristlere, polis zombilara değişlidir mümkün. Onu diýmek biz şu döwletimizi izin almalylar. Näme almaly? Näme bizim ata-babamyz ölkütdi, şol Türkmenistan alaýarmy? Yok. Şoň üçin men buluş halkyna ýülenýän, guşkudan margrese çeldi ýaşayan buluşlar. Näme siz bilen bir kançylyk edýän bolsalar bize habar ýetirin. Biz şunu bütün dünya ýaýradar. Sizi gorar. Siz häzir size garşy, hemmene garşy işlenýär. Ýöne size garşy has ýa-ni haklaryňyz bolýar. Men sördüm, ýydarlak gördüm. Ýa-ni buluş milleti boýunça Türkmenistanyň hiç ýyly haklar ýok. Sen adam tutup sen tiryak satyan, nimet satyan, sen fars dilini gurlayan, sen İran dilini bilýän, sen ýa-ni Afgan dilini bilýän, sen edýän hemme zatlar diýip öýleri edip bulara taşlaýarlar. Elbetde arasynda bazyr edýän, ýöne bütün halk eden owa. Mansur Mengelowa da şeýtdiler. Narkotik atıp dogonyň ikisine ýa-ni urup zat edip, ondan psihuşka salyp, ýa-ni yaralar bitinçe psihuşkada sakladylar. Şu bir ýere baryp ekspertiza edemesin. Diýmek Mar welaýatyna polis ýok, MHM ýok, teröristler var şurada, halky gyrýan. Diýmek biz aýak almalylar.
Egerde biz kanun esasyna haklarymyzy goramasak, onu biz elimizde yara almanyza hakymyz bardyr. Onu men aýdamok. Onu adam haklary gorayan jarnama diýen. Men size köp okap berdim şonu. Köp gerek. Ine şo diýär. Şoň üçin ine Serdar Berdimuhammedow, Bikanın prezident size mühlet goýulýar. Egerde siz bir aýyň içinde şol bikançylykly durulmasaňyz, onu biz halka haýyş ederiz. Sizin haklaryňyzy hiç kim gorap bilmeýär dünýäde. Onan beýle kam. Diňe jarnama boýunça eliňizde yara galyp, ýani adam haklaryny gorayan jarnama boýunça goramasaňyz, onun haklaryňyz gorulmaz, onu ýuwaş-ýuwaşdan sizi gyrarlar, öldürürler, işiňizi görürler diýip biz halka düşündürür diýip ine biz aýdýas. Bir aýda siz şul Allah Murat Hudaýramow öldüren adamlary telewizorda okup jenaýda çekmeseňiz bolmaýar. Sebebi haçan bir adam kiçik bir ýa jenaýda etse halk gorkuzar ýaly şey diýýär ýöne bir gedegem emhemi işgärni, polis işgärni telewizorda okup ýa-ni hakyky halka garşy giden, halky gyran adamlar görkezmedimi? Bir gedegem. Sen olur size gerek. Siz görkezip başlasaňyz, olur sizi goramaz halkyň öňünde. Diýmek halk galyp başlar diýip pikir edýär. Şoň üçin hormatly watandaşlar, öz haklaryňyzy özüňiz goran. Şu Türkmenistanda näme kanun bolsa ulanyň. Egerde Marin prokuraturasy sizin ardaňyzy almasa ýa hereket etmese, 15-20 bir aýda hiç tat diýmese, onu general prokuratura ýüzden, baş prokuratura ýüzden o ýerdenem sonra olum bolmasa hemme pasolstolary ýazyň. Ors diline ýazyň, öýler terjime eder we kopiýasyny bize berin, biz bütün dünýä ýaradar. O ona berer, spetsdokladçyga berer, spetsdokladçy Türkmenistany ýa gyzyp başlar. Şey dip, her adam ellerinde spetsdokladçy gyzyp başlasa, bular gorkarlar. Onu kanunlar işlep başlar. Başka laç yok. Başka laç elimizde yara almalı. Elimizde yara almak hak, biz öz hakkımızı gorak görmeli. Başka laç yok. Muhammed ağam, şul tema boyunca aýtjaklarymyz barmy? Serdar söz berdi, Serdar söz bermedik. Sağ olun, minnettar. O şey diyecek bolýan, ha şey Türkmenistan'na şeýle seyretsek, akrugly edip 80'den gowrak etrap şäher merkezi var. Hani velayet merkezleri bilen birlikde. Bunun belli bir sanly derejede büdjet işgäri var. Belli bir sanly derejede owasy kärendeçisi var. Dahodyny almalysy. Bugünkü günde halkyna dahot bermekden geçen galyberse may aýyny farkat gitti. Onu dediğini tägem bilip bilemiz. Häzirli habarlary geldi, öldürdüler diýjegen bolýarlar. Bular nämen otaň arada röşen aktivistler döwran aktivistler ýene bilinmeýän, tanylmaýan aktivist oranlar, gyzlar, erkekler, aýarlar gittiler. Bular nämen özleriçe biz elimizden gelen ne der, sevdat ederiz, bu halktan ses çıkmaz diye öyle ya da provokasiya çıkaracak bolýarlarmy? Provokasiya çıkarıp halka ayağa götürme uğruna. Halk onsuzam ayağa qalar, elbette ki bunların provokasiyasına gereken bolmaz. Yine şeyle bir zat var. Ekonomika taraftan yurdu çöküren, adalet tarafından, kanunu goldamak tarafından bir gram iş edip bilmeyen, hal üstünden bir yıl geçen ok vezipegelerine şeyler mi? 1,5 yıl boldy. 1,5 yıl, 2 yıl geçen ok bir giden adam öldü, bir giden adam dereksiz yitkitdi. Plus bunun üstesine bugünkü günne şular yalak video meydana çıktı bir hakikat da kazatist bu. Hakikat da kazatist ve hakikattanam bugünkü günne hani bu devlet kuramalarını bugün görüp oturuyoruz. Dünya yüzünde bu uruşu duruzmalı deyip her kuramalar hat yazıyorlar. Misal Çin'in belgisi İsrail Hamas meselesine bu tarafın koymalı uruşu, bu tarafın koymalı uruşu. Biz dine ağzı birliğin parahatçılığın taraftarı deyip oturulamazsa bugünkü gününe şu arzanı has güçlü yazıp takip almalı, güçlendirmeli, adamların hemmiyede yaymalı, aytmalı ve çare gördürmeli. Türkmenistan'ın
Avrupada oturan ombudsmanine gerek ola çare gördürmeli. Egni pagonlu kampiyedin balkovniga otyr ya da general otyr kim bolsa da. Näme bular hut halky samsyk gördülermi ya ýurdun içini gany bulap kaç gitmek niyetleri barmy? Elbette başa varmajaktır etjekler. Ýöne bu halkyň ayağa kalmaly wagtam ýakynlaşyp gelýär. Ýöne bu hatu urlanam şol hatu bu waka bilen sebäpli hem bu haty yazıp dawa etmeli ve biz gerek bolsa elimizden gelse Murat Kılıçdaroğlu şu taýda oturan yerimizden şu hatyň haýsy guramalara barmalysyny özümüz iýdarlap, özümüz iýzinle durup tabibat edip halka da şu arada maglumat berip durmaly ve ýakynlar bilen suwatga geçmeli. Ýakyn aratmasyna. Doğru diýem. Vatandaşlar ine şu ýaly gaýgyly habar geldi. Türkmenistana bu bizim bilýänimiz, bizim bilmeýänimizden köp habarlar şu ýaly kanun buluş ya da adamlary ýa-ni maýwe diýerler, öldürýärler. Ondan doğum anlaşmalarına batış edip gürlemen diýerler. Men doğum anlaşmaları ýylýan. Siz doğum anlaşmalarynızı gowramasaňyz hiç mi gormaz? Kim ol milisiýa, kim ol polis, MHM, ol ýöne size korç batışlar edýär, siz gorksaňyz ol mundan beter batış köpelýär. Egerde şul aýal maşgaly ýaly, ýa-ni Allah muradyň aýallygyny öz jigiti üçin da kansa gidýän adam köprek bolunmasa bu zatlar bolmaz. Ananam. Diktator bilen görüş ol bir zat ýöne Türkmenistanda adam öldürülüşi ol başga bir zat. Siz öz doğunuňy, öz jigiňi, uýaňy enataňa MHM'nin öňüne öldürme diýal gowrasaň apatsanýar bolmaýan ho. Sen şu soňky edip şu soňky zat edämeden öldürüp gidilýär. Ananam. Sizin birinci borcunuz doğunuňy bir öldürjek bolsa gowramaly. Näme köçede bir öldürse bıçak alyp aralýaňyz. MHM'nin tapawy näme? Olam kanun bolýar. Korçkasyna seyretmeýän. Hani Türkmen öz arny alýan, adalaty gowurýan Türkmen hani? Näme arny alaňyz? Kim bolsun, şo bolsun, prezident bolsun, o bolsun, bu bolsun tapawy ýok. Hiç kimin hakkı yok adamları öldürmene. Hiç kimin hakkı yok. Şol oğlun narkotik satmandır. Satanım bolsa, ya bir cinayet bağ bolan bolsa, onu suutda cezasını ketkitlep, yankı cinayetini suut edip, ondan şunu türmeye koyarlar, o yerde durmak bolany. Bizim konstitusiýamyzda ýazylmış o zatdan. Näme olar hiç hatırlayan yok. Polisa barsan sen dip başlaýarlar. MHM barsan olara wapşe teröristler. Gelin onda bir-birden tutup bularam öldüreli, öýlerini ýakaly. Urýaly diýen bolsalar. Bu bidunçluk saklamaly. Alaçy ýok. Men size öýlerini ýakyn diýemok, men size öldürüň bolar diýemok. Ýöne öz doğun anlaşmalyny gowram. Beýtmem. Buluşlar ýagnanmaly, öz adamyny gowramaly. Mara velayet bulja degdim, beýleka degdim, bir kamçylyk barmy, adam öldürüp başladymy? Erti sen çağan öldürürler. Senem barmaly. Senem zorlamaly. Adamlar ýygnanyna barmaly. Näme beýýäňiz? Näme beýýäm adamlar öldürüp başladyňyz diýip sormaly polis bölüminden. Ay men goşlamak menki däl, onky diýip gelip ýörsiň, erti saňa ýa-ni başa düştü. Senem ýekoýan bolýar. Ýene şuňa raýatlyk diýilýär. Bizde yok şol. Biz özümüz raýat diýip hata edemizok. Biz kaçky otyr Türkmenistandan. Gidemizok, kaçky otyr. Zatlarymyz satışdyp kaçky otyr. Bir ýarak görgüle zadam satyp ýetişmedi. Gitmeli boldy. Ýöne häzir Türkmen halky zatlaryny satyp kaçky otyr Türkmenistandan. Terk edip özüm şäherde oturanlar däl. Owan ýa-ni uçaskasynyň bir ýa-ni gyrda oturan adamlar. Öz başta oturan adamlar terk edip otyr. Bu nira wariýat biz. Biz şul iki ataly ogly durmuşymyzy baglasak, biz hemmemiz Türkmenistana gitmeli bolar. Näme bir gitmeli? Näme kanun bolýan gitmeliler? Näme iksany deyus, iksany kezap gitmeliler? Näme bir gitmeli? Ine şu soraly özüňize jogap soralarynda jogap berdiler. Muhammed ağa, aydın hanım.
neme sen yaňa gowdadyň üstüne deyip geçtin. Bizde şu wagt Amerikada häliki 300 ýyl şu wagt çok historiýasy, demokratiýa historiýa, adalatly suudlar bar. Hiç suudlar şu taýda hökümeti değişilmeýän suudlar. Amerikan prezidentini suuda çekýärler, oğluny suuda. Hemme kim naruşa etdi derro suuda çekilýär. Şo ýurtda da halk yaragyny hökümete berena. Neçiş kanun çıkaracak boya, kanun çıkartmadılar. Halk näme diýär? Men sizin polisiýalaryňa da ananmaýan. Men öz öýümi, öz mülkümi özüm goraýan. Şol üçin berjekdi. Kim kanuny bozmuşdak geldi damagyny çaljakdy. Öldürjek şonu. Şoňa da ruhsaty bar. Vatandaşlar, şeýitdirip ýurdun goramasan, hükümete gelýän adamla seni talajak. Hükümete gelýäni dünýäň hiç ýerine ananmaýar. Hiç wagt hükümetin içindäki işleýänleň işini olan tarafında durup olar gollamaýar. Gowuşetdi edin, aydın, göne, düşmanyň öwünde, daşar ýurt düşmanyň öwünde hawa, eger çotsalar, agdy bir bolun. Göne ýurdun içinde, belan ojaklary şola, ýurdu bulaşdyrýan şola, kanuny bozýanlar hükümetin içinde işleýärler. Şol üçin siz arkaýyn ýatma. Şol üçin agdy birlik gerek. Birinin çağatına bir zat diýdile, erti gün teňüstüň denemeýler. Sen ece kakaňa bir günä türmede ýatyrýarlar. Sen çağalaňy äde birinji klasa giden mektepçiňi soňuň aşagynda çäre diýip alyp gitýärler. Student diýip iýberen institutlaryny gije gün beren akly köçede kowlap ýörler. Äheleki. Şol üçin siz aktivistler gollamaly, biri-biriňi de raýdaşlyklaryňyzy bildirmeli. Birinin betbahtçılığını hükümet tarafından, cinayetkarlar tarafından gelen betbahtçılığı öz betbahtçılığını bir hasap edip de şonu goramanı öğrenmeli. Şu bizim grajdanlyk borcumuz. Şol için bütün Marı halkı şu atlam yankı buluş karnaşımızı, bela düşen buluş karnaşımızı gollamaly. Şoladım erbet boldum. Ne bolsun? Hükümet barıptır mı? Hükümet şonu tagdyn tapşyrmaly. Cinayet eden bolsa adaletli suud, açık suud bolan suud etmeli. Bolly, mälikberde student orsiýetde öz hak hukukyny gorap, öz student közenip beren studentlerin hak hukukyny gorap, diňe adinoşdy pikete çıkan üçin ogurlap alyp gaýtdylar. Şu karamdadalardan soradym. Nirede şo diýip? Barym şo ýanaklary. Şondan soň sen öz çağaňy goradym, öz namysyň wyjdanyny goradym. Sağ olun Muhammed ağam. Biz efirimiz devam edeli. Bize köp wagt kalmady. Inni şol ikinci tema geçelim Muhammed ağam. Ýadyňyzda bolsam, 2006-njy ýylda 21-nji dekabrda Niýazow öldürildi. Men näme öldürildi diýen, onu 100% suud et bolanok sebäbi onu Türkmenistana baryp Gurban Berdimuhammedow arrest edip ve şo wagtlary hemme adamlar ýygnap şolardan ýanky rastlýany geçirip bilemedek başga bir tasdiklap bilemiz ok. Ýöne faktlar şoňa getirýän, şo netije getirýän. Şu arada men bir zat diýjek bolýan, biz şu tema başlamakak ýa bizim esas temamız şu ýöne gysgaly maglumat bolan soň birinji tema ýanky geçmeli boldyk. 2006-njy ýylyň 20-nji dekabrda Niýazow ölü diýip maglumat berdiler. Ünsürüm, Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça şol egerde prezident ölen ýagdaýynda ýürüýdi Ata Övezow diýip ýanky parlamentiň başlygy, mejlisiň başlygy wagtynça hökümetiň başlygy bolmaly. Konstitusiýa boýunça. Bular näme diýerler? Gurbanow başlyklaýyn, ýanyna 3-4 sany adamy üçürýär. Onam Jadan Hramow diýip Gurbanowyň saýlaýarlar iň samtykragy, bulan boýnalýa, munam näme saýlaýar birinji Göktöpeli, ikinji ýanky azyjyk Niýazow mendiýär, üçünji hemme zada gulak asýar. Samtykrak. Bu hiç zada goşulmaz, biz döwlet türürs, hemme pullary ogurlap, arkyň ýaşar, biz döwleti dolandyrır, biz ýanky diktaturyň arxitektorlary Jadan Hramow diýip ýanky çeýle pikir etdiler. Goýdurur Berdimuhammedow. Gurbanowy. Gurbanowy MHM başlygy, Gorunluk ministri we polisiň başlygy bilen bular
Gatı çalt ýagdaýda Niyaz ölünden soň ünswerin howpsuzlyk geňeşini çağırýar. Howpsuzlyk geňeşiň başlagan Gurban Gulam däl şo ýerde täzeden ýygnak geçirip ine şo ýerde ýürüýti bir ata öwezoň öz maşalatyna, öz geline garşy eden jinayet işi diýip ýanky şol gelini bilen açyk düşüşmedik gotdur. Şoňa iş açyp 5 ýyl basyp muny, ýagny ugalowny iş açylsa onu işden aýyrmaly bolýar. Onu aýryp yerine howpsuzlyk ýanky geňeşiň ýol başçysy nimen saýlýar. Vice-premier Gurbanly Berdimuhammedow wagtynça hökümetiň başlygy. Ol eýen bir kanun. Egerde parlamentiň ýagny mejlisiň başlygy işden aýrylsa onuň orunmasary bar. Onun orunmasary wagtynça hökümetiň başlygy bolup dowam etmeli. Howpsuzlyk geňeşi bul bir geňeş. Ol rekomendasiýa berip bilýär, kanun çykartyp bilmeýär. Parlament kanun çykarýar. Şoň üçin Niyazow ölmäke konstitusiýada men öläýsem bul ýanymda korrupsiýa ýara dünýäni dağıdar, Türkmenistan dağıdar diýip ata öwezçi, ýani kanun çykarjy häkimetiň ýol başyna konstitusiýa boýunça kanun esasyna, konstitusiýon kanun esasyna şoňa wagtynça hökümet dolandyryp ýani saýlaw geçirmäne mümkinçilik berdi. Ol kanun esasyna bizim konstitusiýamyzda ýaly. Ine oňa garamazdan antikonstitusiýon gurumy, howpsuzlyk geňeşi bul bir geňeş netije çykaryp onu işden aýrýar atawerşi we şo ýerde şonu basýarlar. We täze karar çykarýarlar, ýani şo geňeş karar çykarýar Berdimuhammedow Gurbangulyny vice-premier etmäni. 6 ay geçmäke Berdimuhammedow Gurbanguly hemme zat bir kanunlugy bilýär. Ýanynak ýoldaşlaryny kim bilen şo perwarody agdarşyk eden bolsa hemmesini basyp aýrýar. Ine bolup geçen zatlar. Men şu zatlar näme size düşündirýän? Sebebi Niyazow öldümi, ölen ok biz suud etip biljekler, muny öldürdilermi ýa öldümi ýöne şul edilen zatlar ýürüýte постановочный ssenari. Mun ýanky avantaj alan kim? Kime wygodna şu zatlar? Diňe Gurbanly Berdimuhammedow. Diýmek, Gurbanly Berdimuhammedow Niyazowyň leç wraç ýanky serdiýen Lukman bolanmasa, onu on elini Niyazowyň ömri. Jadan Hram diňe Gurbanly Berdimuhammedow Niyazowyň ömrüne salýady. Başga adam bir bilen okdy. Eger Jadan Hramov olara nayomnikler, olar gorkya adam öldürmäni, ýa olardan spros ýanky soro gaty köp bolar. Diňe Gurbanly bolýar. Şu ýaly faktlar Gurbanlyň Niyazow öldürülmegini suud edýär. Ve şun kunna Niyazow öldüren adam azatlykda gelipdir. Oň üstüne de öz oğluna meni milli lider etdip kanun çykaryp milli lider bolup gelipdir. Ondan ol ýanky Allah marat Hudaý Rahmanyny öldüren adam emhemeşlikler olaryň jenaýaty gatyp et. Olar döwleti birini öldürüp basyp alan oklar, olar ýöne bir Türkmenistanyň grajdanyny öldürdiler. Ol ölümler bolup gidip otyr, köp ýagdaýda. Şoň üçin ulu jenaýat işi eden Gurbanly Berdimuhammedow şoň eden jenaýat işi dowam etgip otyr günne. Ol bir kanun wezipäni elliýär, milli lider diýip eýleýär. Onu eýelep bir kanun ýagdaýda prezidentiň ýanky wezipetiniň haklaryny özüne milli lider hökmüne alýar. On dol haky ýok şonu etmäne. Hiç haky ýok. Bu zatları ýuridik baha berýän ýok. Adalet ministrliği öz adamlary. Ombudsmanam ýanjy öküdüm turatyny o görgüli diňe ýanky bütün dünýäde Türkmenistan azat bir tarap döwlet kartinkasyny ýasamak üçin ýürütülýän Gurbanlyň ýanky Gurbanlyga wepaly adam hökmüne alynan adam. Şoň üçin men size diýen döwlet ýok. İstendik döwletde, goňşy döwletde, Özbegistan bolsun, Gazakystan bolsun, Kırgızstan bolsun, Azerbaýjan bolsun, diktatura bolsa da hakyny gorap bolýar. Ananyň. Ine biz size zak sörkezdik. Türmede otyr ol oglan, Juma tapar. Şo ýerden bize ýanky ýagdaýlary
düşündürýär idea. Han Türkmenistan'ın türmesinde net bolýar şu zatda. Yok. Özem öz diye şunu efire verin Murada gayrat edin dip. Bütün dünyada kanunlar işleyen dine Demiral Kareyev bilen Türkmenistan işleyen. Bizim ay 5 mançağı verip yani küçük kanunlar bolup 5 mançağı verip korrupsiýany östürküp oturuyoruz. Yönü ondaşından gurbanlığın terdar ağır ýagdaýda, uly gödök ýagdaýda konstitusiýany bozkany otylar. Onun eden cinayetleri bir näçe ömürlük ceza. Hersinin eden işleri. Biz onu söylemiz o. Ya o vardı gürlemeyen korkuyaz. Elbette olur devam ederler. Muhammed ağa, ne şu tema boyunca siz neye mi koşulacak, neye mi diyebilecek? Bir kanun prezident, bolun Gurbanly Berdimuhamedov, bir kanun ýagdaýda öz oğlunu bir kanun prezident edýär, bir kanun ýagdaýda öz oğlunu kanun çıkaracak konstitusiyon kanun. Konstitusiya dem kanun çıkaracak konstitusiyon kanun özünü milli lider edip yankı Türkmenistan'da belli. Ve de Murat, men şu wagt Niyazov öldürülen wagty men Türkmenistan'dadım. O bir ayda. Ben bölecek şu taýda ruhsat berseniz de. Aydın. Men gidaýyn onu. Yo aydın. Yani yok aramıza täze koşulup gelýänler var. Sağ bolsunlar. Esasy hem şu wagtky edil şu wagtda Türkmenistanyň içinden halk bizi görüp otyr. Sağ bolsunlar. Habarlaşýanlar, seyredýänler, dinleýänler. Allah Taala içinde imanı bar halkymız Allah'a jana şükür var. Egni pawonlyňam içinde, türmäňam içinde, bazaryňam içinde, garyp daýhanyňam içinde, hökümet eşgärleriniň, ministrleriniň arasynda ýüregi watanyp urýan, gelejegi düşünýän adamlar entek soranak. Olar üçin sağ bolsun aýdýas dinleýänlerimiz üçin we sağ bolun belläniňiz üçin. Şu wagt erjeşip oturmagy wagty däl. O zatlaryna Allah Taala nesip eder de Türkmen halky hakykatdanam Türk iman adyny münasipdigini suwutlap bilse, şu azywirlik we jebislik güni bu dünýäniň bu haly hemme bu bolup duran zatlarda kıyamat gopaýmaly, bu kıyamatyň alamaty diýip duran döwür şu wagt, bu hakykatçy bolalyň. Dinimiz İslamcılar hem şey diye, Hristiyanlar hem Yahudiler hem mesela şu zattan korkup otylar ahir zaman alıp barýarlar dünýäni diye sebebi kıyamat alamatlarının esasy öldürmek dip köpelip başlan wagty dip Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şerifi var da öldürmek köpelip başlan wagty diye kıyamat kopar adamlar diye o kadar Allah Taala yani İsrafil surunu üfürecektir diye bunu hemme de bilýär. Onun için edildeşler gaty hüşkär bolalyň, gaty neme bolalyň we o ön Türkmen maşyny kim öldürem bolsa esasy ýurduň başyndaky bu jenaýatkar topary oňurup bilsek o haram tüýnede ziýan ýetirmän ýurduň içinde alyk kalmak, tutsak etmek, kameraň aşagyna goý. Bütün dünýä 7/24 YouTube'da seyretsin, otursun, TikTok'da seyretsin, otursun. Misaly görün. Yurtdan sypdyrmalar, adalatly dünýäni görkezmeli we bütün dünýä şu wagta çelli bir rady boyun alalyň. Orsu olsun, beýleki olsun, bugüne çelli 100 ýyldan bäri Türkmeniň goýun dik gelýärler. Goýun millet, narod kak barani diýerler, ýene bir zat diýerler, bu hakykady kabul edilir. Biz muny başaryp bilýäs. Bugün täze eranyň başkançagyna durýuz. Azywirlik bilen, jebislik bilen ve esasy hem içimizdäki iman bilen, anam bilen, hani her kimin dünýä garaýşy bar, goşulmaz hiç kim. Yeter ki maksat gowuluk etmek bolsun. Powinniśmy tworzyć dobro diýen bir söz bar eken, polaklarda. Biz kim bolsak şo bolaly, bu dünýäde iyilik yapmak için yaşamalı diye. O dünya varmış yokmuş önemli değil diye. Hani inanmayan adam için şey diye. Ama biz oğulluk etmeli, yaxşılık etmeli. Yani Allah'ın emri bil maruf, nehi anil münker. Önümüzde yetkiliye nesip olsun mübarek 3 aylar, kutlayın önünden müjde veren diye Allah Teala sokap yazırmış diye. Recep ayı geliyor nesip olsa yanvar ayının 12'sine inşallah.
Recep ayı kan dökülmesi Allah Taala tarapylan haram edilen aylaryň biri. Son gurbanlyk günden belki 3 aylar gelýär, bir ýüzünden dogry Muhammed ağa. Diýmek Allah Taala bize fursat görkezdir. Hem mübarek Ramazan var. Hem Recep ayından girjek bolsa mübarek aylar. Bizim hökümetimizem özüni alıp barysy, Serdar Berdimuhammedowyň mysal üçin özüni alıp barysy. Hamana oja halkyň arasynda hyşuş ýere diýerler. Bu ehtimal soňky täzil bolmagy mümkin. Bundan beýle täzil bellenmez musulmançylyga dogry gelene bizlere dogry gelmeý hristiýanlaryň gydyp soňgalyk ýurdun içine gürrüň aýratdy, olatlaryň eşdi otyryr. Ýöne yine de sonuna çelip paka howlukman. O gaza gelama yurdun içine provokasiya çıkaramasınlar ve bugünkü günde biz provokasiyanı Kazakistan'ın gün batarını ikinci gecek gördük. Provokasiya ba. Onun için oyuna gelmeliler. Şükür olmalı, Allah demeli. Emmeniz kutlayan inşallah Allah beyik hani belki orazanı Türkmenistan'da bile açmak nasip eder. Ya teravih kılmak. Sağ olun. Murat, yankı Niyazowyň ölümü hakkında bir näçe zat aýtjak. Men faktla bilen. Gönde 20-nji çislada Niyazow keselliğe yüreğinden tutýar. Infarkty var. Ya kesel hemmekşen bilýär. Şol üçin hem ýer üýtü öz üçin kardiologik sentr gurdurlar. Şo döwürde de Berdimuhammed Türkmenistanyň neme sağlık ministerligi hem minister hem zampret. Niyazowyň birinji zampreti. Niyazowyň ahranasynyň başlygy Akmurat. Birinji düjörnü duran yani Niyazowyň yatan yerine haber berýär wraçyna, wraçy barýar. Wraçam öz dozunysty nemesi boýunça Berdimuhammed'e haber berýär. Naçalnik ahrana Akmurat'a berýär haber. Olam Berdimuhammed'e ikiden bolgaşyp barýarlar şota. Akmurat'yň pırlajeniyeti boýunça Berdimuhammed'e diýär. Şuna hiç zat etmäýlik goý ölsün. Men seni goýýan, hemme zat öz boýnuma alýar. Seni prezidenti goýýar, hemme barýerler aýrýar. Ortly bilen men gepleşýän diýip aýtýar. Şunu men 5 yıl mundan önce hemme detalny öz video kanalımda koydum. Şu wagtym Berdimuhammed'in account vardı Facebook'ta. Orwan ol Berdimuhammed diýip şoňa da uğrattım. Birinci komment koyan haramzade diýip ýazanam Orwan ol Berdimuhammedow. Şondan soň Berdimuhammed'in accounty hiç ýerde ýok. Sosial olgamlarynda. Inni şo iýje şoňa diňe medisinski hyzmat görkezmezligi üçin Niyazow ölýär. Ýöne şuň ölümüne günäkär Akmurat bilen Berdimuhammed. Berdimuhammed'i getirip prezidentlige hemme şertlerini döweden Akmurat. Akmurat pikir etýär, men şunu goýar, özüm ýurt dolandyrar giýilini. Ahranyýasam öz elimde, hemme zat öz elimde. Odan yankı sen aýtýarlar başlaýar. Yankı inni şoňa şert öretmeliler, näçe prezident bolmaly. Birinji barýer konstitusiýony boýunça parlamentin başlygy Niyazow jaýlamalam şol näýli ölenligini ekspertize geçirtmegem şol, saýlawlary gornamagam şol etmeli. Özü gatnaşmaga haky ýok. Bular näme etýär? Bir topar biderek bahanalar bilen bir gurrunu okyp bilen dawat wakyny falan edipdir. Ol öňkü gurrundy. Oňa jinaýat iş kaldyrlan agam o gurrun sudan bolan akysat. Ýöne şoň gelipde şo giýje, gelipde muny eýam aýrýardy özüne öz oturýar. Muň edip oturanyň hemmesi Akmurat bolmaýar. Odan kenben başlygy şo wagtda Muhammed oňa da aýtýarlar opagyryn titrap oturan Hudaýdan isleýän Niyazow berdi. Dinde ol ýaşa garapda. O hemme radiyleşe getirýärler de Berdimuhammed'i goýýar. Berdimuhammed'e hökümet alandan soň odan gelýär nemetýär. Inni glavny ştady bide gyzykly zady nemis wraçy, Niyazowyň nemis wraçy. Şoňa zaklüçeniýe berdirmek üçin bar pullary berdiler şoňa.
Şu tağda televizorda aydındadı var. Если современная медицина, современная медицина мог бы ему подарить еще 5-6 лет жизни dedi. Yani ne diye şu bilen? O ne için ölen aydana? Yani eğer vaktinde diye medisine hizmet getirilen bolsa diye ol diye kalır diye. Dige şunu görkettiler. Şun esasında da odan özelliği deyip bunu var ya özlemesi boyunca et başladılar. Odan kanun da attılar. Yankı sen aytiyanın hemmesi bir kanuncu. Düzgün. Yani odan bir Akmurat'ı türmeye bastı. Akmurat yok hiç. Hemme sividitilleri ayırdı. Hemmesini öldürdü. İnni. Şol için biz yankı vraç tapmalı. Vraçtan pakazanı almalı. Niyazov, niyahil öldü. Şu neçelliğinin var ya Germaniye bilen şu karamdadan araf kovuluğu şundan. Germaniye'den hemme adı alıyor. Ne için pulluysa şoları veriyor. Şu vraç sesini çıkaramadım. İnni Niyazov ölünden sonra eğer çından Niyazov'u fiileyen olsa, şunu Türkmen başı deyip katav etken olsa, şu elini ovuşosuna hormat koyyan olsa, haramdadı diyen, men haramdadı diye hakikattan şu bir Türkmenistan'ı öz başlıklık alıp veren, Arap'ta adam, şol için ben elini ovuşodum diyen olsa, onunla nem için şu neçelliğin, şun hiç şiirli, ölen gününü belli ama. Şun yadigarlıklarını ayırdı. Şu hakkında absolut içeride gururum yok. Erti görürsedir. Hiç çare de geçiren nedir? Türkmenistan'ın birinci prezidentinin ölen gününü belli. Şun maşgalatı edir. Şun maşgalatı Türkmenistan'a varıp Niyazov'un mazarına barıp bilen aklı. Barıp bilen aklı şunu. Neyim için? Neyimden korktu? Ola da bir tofar haramdadı. Talep edip bilen aklı şunu. Yoksa sen kalkan birinci prezident bolup, Türkmen maşı bolup, senin şun oğlu ayalı bolup, ne indi sen şuna sesini çıkarana? Hiç yerde ne şulan sahipaları var, ne gidip gittiler. Yurdu tağladılar da karamdadılar gitti. İnni ben gen alyandadım. Bir tofar akmak adamla şun Türkmen maşı deyip de yine nemelerini koyuyor. Şola utanmalı. Niyazov bir adam ki Türkmenistan'ın intelijensiyasının sonuna yetti. Şu niyana haramdadan döremevine şert döredir haramdadan. Niyazov bir strukturan döretti, 1 milyon Türkmenistanlı kul olmağa mecbur oldu. Türkmenistan'ın bar baylığını keseklere talap verdiler. Şu niyana haramdadan Niyazov. Şol için Niyazov'u öldüren, konkretna, niresi viditil, menne hemme dakazatırstı şuna bak. Niyazov'u öldüren, Berdi Muhammed bilen Akmurat. Akmurat'dan ayırdı Berdi Muhammed. Oldu mu? Oldu. Hormatly vatandaşlar, men ine yürütü görkezýär. Cinayetler dinastiyası diýilýär. Yani iýdigidir gidiyen bir cinayetçiler. Ine Saparmurat Niyazov. Olum bir cinayetçi Türkmenistan'ı basyp alıp, Türkmenistan'ın inteligensiýasyny ýok edip, gahrymanyny ýok edip, halkyň gözüniň oğuny aldy. Soň muny başga bir kezza, ýagny vice-premier, hiç wagt prezident bolmalar däl. Niyazov muny bellen soň täze gelen prezident muny ýok etmeli. Şu adamy iki sany Türkmen näle adamlar, Hramov bilen Jadal samsakrak görüp şunu orta goýup, şunun daşynda ýanky bir topor, bandit topor ýasap, şular agdaşyk edýärler. Niyazov öldü. Şol ine agdaşyk edilenden soň hemme şu agdaşykdaky adamlar ýok edýär türmeden. Swedetl bolmasyn diýip. Ondan soň Gurban Berdimuhamedov cinayetçi halka yapışýar. Halkyň gözüniň ýanky gözüniň öňünde bir kino ýasýar, açyk kömeklerden bolýar, ondan gidýär. Görýär halk bükdur, ellerini oňşapdyr, ýalapdyr ellerini. Ondan halk gyryp başlaýar. Gynap, pullar soňup başlaýar, oýra böýra. Ýanky hemme vilayetde hile edip başlaýar. Ay, ol wafset çaşky diýerler. Hemme şu büyük düzgünçilik bolsa, büyük hepçilik bolsa, hakiki ýanky balagyny aýryp türküni görýär. Şul soruldy.
Ine şu ýaly kezzap 2022-nji ýylda biz 15-nji ýanwarda protest edip, ýani halk galdyrjak bolanyna gorkup, ýani onun jan saglygy peselip öz oğlunu usuline çağırıyor. Gelip belliye. Ýadyňyzda bolsa 2022-nji ýylyň ýani fevral aýynda çykyş edip men ýadadım, inni ýol ýaşlary bermeliyip bütün halka allady. Halk pikir etdi, şulow gitjek keni. Ine häzir täze bir adam gelir, olam Türkmenistany galdyrar, ine şundan dinlik diýip pikir etse, ol ýaş diýip öz oğluny ýani gözüne tutupdyr. Öz oğluny oýdy. Ine şu dinastiýa. Üçüncü tema taýýarlanýar, MHM'de turmuş geçipýär. Skameyka zapasnoyda garaşyp dururam, Kluşkosy bilen. Şonuň üçin men size diýen, bular gitdiler inni. Biz galmasak bolmaýar. Şol gyrmalan bolsa gyrmaly, kanun ýolundan almalan bolsa almaly, biz azatdygymyza çykmaly. Türkmenistan bütün dünýä jarnamasynyň esasyna azatlyga çykmaly. Ýa-da konstitusiýon ýolundan, olam bolmasa bütün dünýä ýüzlenmeli, opozisiýa hökmüne, halk hökmüne. Bize kömek edin, kömek bilmeseňiz, bize yarak verin, yarak verip bilmeseňiz, onda bize sallat, oğum bolyamy, beli kaskı bolyamy, krasny kaskı bolyamy, eltin Türkmenistana bize partiyalar açmany ruhsat berdirin. Biz partiyalar açıp, biz ýuridik ýolda şolary ýykyp bilýärdik, ýani diktaturany aýyp bilýärdik, biz şonuň gülüşmeli. Şo gepleşikler gidip dur. Men diýjek bolýan zadym, halkymyza oýanyň boldy. Çıda bildik, ölüp bildik. Hemme maşgalada ölürün giden var. Şu rejimiň esasında. Günden gödün olmasa, ýani gapdalyň ölünü var. Şu rejimiň esasında. Gapdal problemaň esasında. Besederimni, gyrlyk, gutorduk, inni içinden kaçıp başladık. Inni besetmeli. Türkmenistana barın türme ýaly var ya, bilýärmi? Gutormaly. Öňümizde MHM bolýarmy? Süpürme şolary. Ayırmalı. Öňümizde polis durýam, ayırmaly. Başga alaç ýok. Bize Gurbanyň bilen Serdar gerek. Biz olary jenaýata çağırmaly. Ine men düşünjem şol. Muhammed ağa, Serdar'a söz bereliň. Serdar ýaşowlun bize göre bu düşünjesi ýani bize göre gatanykrak. Sen näme pikir edýän? Ine şul adam Gurbanyň Berdimuhammed diýen adam bir yerini öldürüp prezident bolup bir kanun ýagdaýda innem oğlunam bir kanun koyup innem özüne bir kanun ýagdaýda milli lider edip medal baryny berip gelip ýörarky jenaýada çekilmän azatlykda adam öldüren adam azatlykda ýetdir. Sen näme pikir edýän? Dogrymy şu zatlar? Murat Kılıçeviç ya da Muhammed ağa ya da eziz ildeşler, dinleyiciler, TikTok'larım, TikTok'a açıp otayım telefonunun. Onun bärden kommentary gelýär. Garas, eziz ildeşler, esasy Allah'a imanımız olsun, hak sözüye. Allah'a inanýas, yola çykýas. O gün bize hükmany suratda ayan bolacaktır. Recep ayın 20 bilen aýtjak bolanım. Awgust aýyna çelli, ýanwaryň başdan başlap awgustda çelli. Kan dökä gaýsa biri kıyamat kopýar şo taýda şo soňu gowy bolmaýar şo kan dökeniň, näme kan dökeniň. Bizim üçin gaty gowy amatly öňümizde pursatlar ýatyr. Muna öňünden aýdaly inşallah. Allah nazarlardan saklasın. Gerisine de Allah kerim diýeli. Hiç zat diýip aýda oturmaly. No? Nesip edenden ýakynda ýurtda görüşýäs nesip bolsa. Haýyrlysy inşallah. Ben bular barada gurrun etjekler, gıýbatyny etjekler, günäsini göterjekler. Size de berin. Bu gıýbatda Serdar, bu adamlara düşünç vermek. Bu zatlar biz düşündürmesek ine ünitwer bir kanun ýagdaýda adam öldürülir birinci. İkinci, bir kanun ýagdaýda konstitusiýa seretmän bir kanun kararla çıkarıp bir adam döwlet başyna geldi. Ine şu zatlar biz düşündürmesek düşündürýän ýok.
Yo düşündürün. Men Bu size gıybatçan. karşılığım yok. O gıybatçan doğru. Aytmaly yani Allah nesip edenden şonu yurdun içinde halk olup ağzı yüzce olup şona adaletli bir şekilde şeriata Allah'ın kanununa layık bir şekilde bir ceza çıkarma nesip eylesin bize. Allah Teala. O sen diýäniň dogry ýöne bir zada düşün. Men Şunu diýem ýaly ama Kur'an-ı Kerim diýem. Adamlara şeyle düşündürmesen yankı sen Türkmenistan'a baranda yanında yollaş yok. Eğer adamları düşündürsen, adamlar düşünse, bir adaletli görse, hakik gözleri bilen, ona adamlar sen adaletli istesen sana koşulya. Eğer biz şunu düşündürmeyen, gün Türkmenistan var o yerde gürlesek, biz tutarlarda adamların bilmeyenim anam. Onunla berde Diýeçanyň aýtmaly bir zady var. Eyle beýle diýmellerde 2020-nji ýylyň awgust aýynda Azat İshak Orsetden alkaçylandan soň Ýaşnar Haýdyp ikimiz näme guramaň ady Muhammed ağa? Koordinasiýon sentriň adyndan milli bir gurama arza ýazdyk diýip ha diýip gol çekdik diýip görkezdiler. Uğratdyk diýdiler. Şol barada gurrun berseňiz nähili bolar gaşa nähili gitdik. Ýa-da petisiýa döredeliň şoň üstüne goşmaça adamlaryň pametine salaýlar podpis ýygnalyň. Düşünýäňizmi? Link paylaşsanız vatandaşlar bilen şu wagt gazan gaýnatdy-da. Menin pikirimçe Muhammed ağa mümkin petisiýa etmeli ýörüýte ine şul bolup geçen waka boýunça bütün dünýä derine çağırmaly. Yani Gaga'da ya başka yerde petisiýa edip şu petisiýa minimum bir 100.000 adam ýazyp bilse, goşulyp bilse onun güýçi bolar. Onu aýdyp bolar ine. Murat göde şu an İran'la neme Akkalan yanına bir neme garadok kuracak bolýarlar İran'ın hükümeti. Şoňa karar çıkardığı yerini bellediler. Şu halk ayağa kalan için şuna hemme yerde amamla mescitlerin amamları, yazıcılar, jurnalistler, daşary ýurtda hüjüm etdik var ya, şu kararı indi yatırdık diýip gurrun ýaýratdylar. İran'ın prezidenti häzir şu tak var ya. Bende aýtjak bolýanym göde eger halk sesini çıkarda, aktivlaşda, öz isleglerini aýdyp bilseler, kahar gadaply, şoň ýerinde durjagyny aýtýan geplerin ýerinde durjagyny görkedi bilseler, hökümetler o jinaýat etýärlerde çäre ýok ýerine çekinler. Çäre ýok. Şol üçin biziň birinji etmeli gadymyz näde? Birinji gelip çykýanlar. Konstitusiýony hakymyza daýanyp öz isleglerimizi ýurdun içinde kanun bozulmalary, kıyınçılıklamady açık aýtmaly. Şoňa hiç ýyly razryşenýe de gerekke. Kanunum hemme taraptır. Kanunun aslında düýbü şol. Halk öz meselesini aýtmaga haky bar. Bolly. Şonu hiç da çeklendirip bilmeýär. Şu wagtdan Fransiýada olaleke, sizin öz ýurduňyzda. Şu fermerler gelip köçelere maldan nemesi bilen tedeklerini doldurup böldi. Şu näme razryşenýe berdim kadýan häkimle şo. Yok, etmeli şonu. Kahar gadabyn görkezmeli. Adamla ýygnanyp häkimlige ýüz tutmaly. Ol gün men nimenkini gördüm. Mangistrak oblastynyň Aktawyň kyny. Halk barıp häkimiň gabzyna kıýgyryp du geçerik almaly. Şonu biz oňurmaly. Ondan soň şu wagtdan bütün dünýäde onun we de esasy konstitusiýasy bilýän näme adam hukukları deklarasiýasy. Şonu näme için deklarasiýa edip kabul etýär? Dünýäde parahatçylygy üpçün etmek için. Eger devletleri şol adam hukukları deklarasiýasyny yerine ýetirmäge mecbur edip bilseler, ýurdun içinde davaly mesele çözülenä. Eýýän öz-özünden mesele çözülýär. Uruşa barmaýar. Şol üçin hemme devletlere mecbur etjek bolýarlar şoňa hormat goýdy. Eger bir ýurt şonu gödek bolsa bilýärler şo taýda erteki uruş boljak. Şo taýy istoşnik teröristler boljagyny. Şo taýy istoşnik dünýäň ýüzünde howp üretmek boljagyny bilýärler. Şol üçin bütün dünýä adam hukukları deklarasiýasyna döwletleri boyun etmäge çemeleşýärler. Bilen şoňa daýanyp
gelip öz hak hukuklarımızı beyan etmeli. Şol için bütün dünya bizim elimizde. Yöne biz gefimizi getirip bilmeli. Yöne niyazafın eden de adına ork diplomatlarının kömeği bilen. Daşarı yurtta bula yasama opozisiya dörettiler. Daşarı yurtta yasama adam hukukları koruyucu deyip bir tofar korrupsiyonalardan dörettiler özlerini korumak için. Otan şola şu neçeli bulara yardımcı olmalı. İnni biz täze aktivistle döremeyi bilen, täze oğlanla neme gelmek için, ekrana gelmeyi bilen, bizim inni täze dapalnitilni, istoşnik bolup bulara informasiya vermeyene kanallar açtık. İnni bizim sesimiz batlı çıkıyor hem bir yerde. Şol çiğnim, dine inni halka kaldı. Halk kanuni, öz hak hukukunu talep edip, kahar gazaplı köşe çıkmak. Bolli, ne yara kalmak gerek, ne ister. Göne eger bir yurdun içinde hükümetle halkın kanuni isleglerini zor bilen cevap verecek olsa o isteme kanun kulşuğu var ya. Şol ön almak için bütün devletle aladet ya. Şol için men aytýar. Biz hareketimiz edeyli, göreyli ne hildi şöyle bizim önümüzde duruyor. Kaçık gitýärler şurada. Hem kaçık gider. Doğru. Şoň üçin halk aktivleşmeli. Halk ağızlık diyimlap başlamalı. Biz yatır ay maňa gerek gel. Ýanky hemme zat düşünýärler çykdy Türkmenistandan. Başga düşünýänlerim Türkmenistana ağırlık bolan soň beýleklere watanyň gerekkä, maşgala gerekkä içip gezip ölür. Korrupsiýa basyp. Türkmenistanyna entek bozulmadyk adam, adalatly isýan adam köp. Ine şolar gymylap başlamaly. Korrupsiýa seyretmem. Olar hiç wagtam galmaýar. Näme men galmaly, näme ol galmak, ol galmady hiç wagt. Sen galmaly. Ýuwaş-ýuwaşdan nägeliklerini bildirmeli. Köçede, häkimlikde bir ýerde bir ýürüşýän gürleşmeli. Hawa dogry aýdýan. Gelin gidip häkimlikden diläliň diýip. Häkimlige çıkmaklyk standart bolmaly. Standart. Yani günne çıkmalı ya günne problemalar var. Çözülmeyen. Sizin öňünizde nahar ýokmy? Sizde iş ýokmy? Çağınızda kömek gerekmi? Öňünizde kömek gerekmi sosyal häkimlik? Häkim şo ýerde prezidentiň vekili. Demek işler yok. Siz prezident diýmeň häkimden soraň. İşler ýokmy? Ona oturup hat ýazyn prezidente. Ine sizin bellen adamyňyz, sizin ynanyň adamyňyz hiç hat eden yok. Biz şuraya ýaly iş yok. Çağlarymyzda eşraf bilen yok. Nahar berip bilen yok. Etiyem yok. Hiç adamyz yok. Velayet pıtrady. Kömegeden gelip özüňiz seredin. Egerde oyun işleriniz işlemese diýip. Aýdym şuraya. Aýdym zoga. Çağın basylyp buka. Çağına ýöne baryp ýerinden habar tutsaň, eýýam çağan urmaýarlar, öldürmeýärler. Eýýam gorkup başlaýarlar. Şoňa baraň zoga. Men näme diýin? Oho, sen çağan şol. Gitmeli dem şoňa. O goňşyň ýa bir zat diýse gidýän. Ýöne meni polis bilen ýa MHM bolsa gorkýar. Sizden gorkmaly şolar. Ya siz köplük bolup bilen zok biriňiz gollaň zok. Başta maşgalaň içinden başlaň. Maşgalaň içini agzybirleşdirdiňmi? Inni goňşyň bilen agzybyr bol. Goňşyň bilen agzybirleşdirdiňmi? Köçäň bilen agzybyr bol. Köçe gorap başlaň özüňiz. Başgalaçy ýok. Bul MHM terroristlerden bir dinip bilmeýär. Ya polis zombilerden. Bulary allygyna ýanky serdar gyryp ýatyr. Kanunlar bozuň. Näme sen şonu edin? Sizin konstitusiýa sorajak ýok menden başga diýip. Men size aýdýan şunu edin diýip gyryp ýatyr. Olam iksany ýanky oduň aşagyna. Onu etmeli bolýar. Ýöne siz güç görkezseňiz, siz ýanky nägeliklerini görkezip başlasaňyz, on ýok korky ýanky serdar gorkup başlaýar. Adamlar köşeşdiň bolýa gysman gat diýip başlaýar. Şonu diýen bir-birden öldürip oturýar. Şu ýaly. Muhammed ağa, şunun bilen efir gutaraýalyň diýip wagtam bolýar. Egerde başga nemeňiz bolmasa, ine sekund näme arzuňyz bolsa, bizim halkymyza aýtmaňam, aýdyp bilersiňiz. Serdar taýýar bol. Serdar aýtdym, Serdar nerede? Serdar efir edip TikTok'ta.
Bolya onna Murat Tağol ören minnettar vatandaşlar ta inniki duşlara çellin. Yöne hiç tattan çekinmeyen, korkmayan, elinizdeki telefonla sizin yaranız. Näme bir kanunçuluk bolsa video düşürün Murat uğradım bana. Kendini aktivistle uğradım. Bu dünya yayratyak hemme. Okey. Ine şurada soru var Abdullah nirde Abdullah va işläp ýör seriali. Abdullah da pul kazanmaly. Abdullah maşgalat var. Abdullah ýa-ni işleri var. Diňe siýasat däl. Şoň üçin işläp ýör. Her kimin öz niyeti çykyş etmek hiç kim mecbur etdirip bolanok. Abdullah şu günler işleýär. Onun wagty ýok. Abdullah köp çykyş etdi. Sizin golaňyza garaşdy. Abdullah'ın gollanlara köp taňyp gazyny diýär. Abdullah dewletiň adyny çykyşlar etdi. Nesip bolsa görür häzir işleri kynrak, şoň üçin dinjalýar. Ýa-ni çykyş etbilen o. Vatandaşlar, ine şunun biz efirimizi tutarýas. Türkmenistanyň içindäki bolýan wakalar bize gaty wajyp. Biz halky gorajak bolýar. Biz Türkmenistanyň halkynyň içindäki adalet duýgularyny, wyjdançylygy, ýa-ni ahlak taýdan derejelerini galdyrmak bilen biz Türkmenistanyň halkyny ýa-ni öňkü derejäge ýetirjek bolýar. Öňkü awraly dereje. Şoň üçin ol bize bagly. Biz ýani siz bilen bize bagly. Biz nähil halk? Biz gahrman halkmy ýa biz ýöne bir ilat? Şoň üçin men size öňüm aýdýan bizim ata-babalarymyzyň goýup giden ýerleri Gurbanowyň kam däl, Niyazowyň kam däl, Serdaryň kam däl, men kam däl, sizin kam däl, hemmemizinki. Hiç kimin hakkı ýok, ýeközi eýilmeli. Şoň üçin şol bizim ata-babalarymyň goýup giden ýerine adalatlyk bolmasa, onu biz ata-babalarymyz ýa şol adalatlyk ýerine goýmaly. Kim bolsam biz şonu etmeli. Sen polis bol, MHM bol, minister bol, ýa-ni vice-premier bol, onda sen Gurbanlyga garşy görüşmeli. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi tutarýas. Serdar, hantenem aýt. O sağ olun ezildeşler, dinleýäniniz üçin, gatnaşygyňyz üçin, hemmeňize de aýdanlar üçin diýär. Çağa gayretinizden da siz gayretin elbetde ki kommentaryýa ýazan vatandaşlarymyz bolsun bilip bilmän. Şuýda şu efiriň soňunda aýtjak sözüm. Prezident Serdar Berdimuhammed bin prezident şadaýyny diýeli, saýlanan ýöreýän konstitusiýa boýunça şo diýjek bolsak, bu ýurdy oňurup bilen uzak kabinet ministerliklerde boluşturýan gürrüňler ministerleriň arasynda pul tapmaly, pul tapmaly, näden pul almaly, hemme pul tapmaň derdinde. Ýurtda pul ýok. Ýurtda denejne defitsit berip başlady. Ýokary çynownikleriň arasynda. Muny bir maksat bilen ýa-da edip oturlar, ýa-da bular hakykatdan hem soňky şäherden ýörite täze guruljak Aşgabat sitimi, arkadaş sitimi 2 salınjak. Munyň üçin öňe telekeçelerden öňe pul alyp oturlar, milyonlarça muny meşdip otur. Garaz ezildeşler. Öňümüzdäki täze eýýanda ýa-da biz azy bir cebiz halk bolup Ýewropa, Amerika, Ýaponiýa, Malaziýa, Singapuryň halky ýalyk buýsunup ýaşarys. Ähli halk bolup. Ýa-hara bu rejimiň altynda ölüp ýeke-ýeke ýitip gitmek ýalyk bir zat bolýar. Ýa-da gorkak güňgeler erkek bir öler diýen ýalyk Allah nesip eden günem ýurtda duş şaýmaly bolýar bolanşy. Allah gazamyzy mübarek eylesin. Ve Prezident Berdimuhammed oňarak awraýyň barka peremiriýa wagtyňyz barka Türkmenistanyň hökümeti tegelek stoly biz gelmäne taýýaryn. Murad aga size özüm aýdar. Sağ olun. Sağ olun köp. Ine aktivist we Serdar Berdimuhammedoň aktivisti watan boýan soň ine şunu men aýdýan. Siz akşam ýatanyňyzda Serdaryň hemme ýerlerini ýa-ni owşap ýatyň. Özüňize bir statuet ediňde şonu owşap ýatyň. Ýöne bize siz ýaly adamlar päsel berýär bizim azatlygymy almana, bizim adalatlygymyzy goramana. Şoň üçin
siz egerde zulüm gorayan bolsaňyz, zulüme ýapyşan bolsaňyz, zulüm diýip gezýän bolsaňyz, ona siz öz dünýä garaşyňyzy ütgütmeli bolsaňyz. Hormatly watandaşlar, ine şunun bilen biz çykyşymyzy gutarýas. Siziň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we inniki çykyşlary çenli hoş sag bolun. Allah'a emanet izleşler. Allah korusun emmeňizi. Ähli Türkmenistanlyny, Türkmenistanda parahatçylyk, dünýäde parahatçylyk. Sağ olun.